Assalamu alaikum. Hormatly vatandaşlar ve bütün dünyadaki musulman doğanlarımız. Men sizi Kurban Bayramınız bilen kutlaýaryn. Sadakalaryňyz kabul bolsun. Edýän toýlaryňyz bagty getirsin. Hemmeňize jan saglyk, azatlyk we bagtly durmuşda ýaşamany Büyük Tanrı'dan dileýäryn. Amin. Yusuf
Dünyada her hile hadiseler bolup geçipdiler. Emma sungot bize ruh berýär we geljekki bagtly günleri ýaşamana çagyrýar. Sungoty hiç diktator ýavr görüp biýeňip bilmez. Çünki bu ýaşy niýet arasda döredijilük hakyky halk gahrmanlarynyň aňyndan gaýnap çykan çeşmedir. Ey adamlar diňde töwerek taşy, bu dünýä geňdir kimde göz ýaşy. Kimse garaşmady gonyny bag tuşy, kimse düýün aglady bugün şadyny. Her bir zadyň çeni bar. Wagty gelende hakykat gahar gagawy we duşmançylygy ýeňgendir. Biz türkmen hereketi watanyň adatlygy üçin köp işleri geçirip otyruz. Bunun mazmuny bütün progressiv adamlar üçün bellidir. Yakın günlerde Türkmenler buna şahit olur. Adamlar hemmeňi düşünýärsiňiz. Artık söylemäniň geregi ýok. Eri Türkmenim, musulman doganlarym ýene-de men siziň hemmeňizi Gurban bayramyňyz bilen gutlaýaryn. Ey beýik Taňrym, musulmanlara beren mukaddes bayramyň toýlanýan güni senden haýy edýärin. Ganhorlaryň, parahorlaryň zyndandan alyp çykypdyň. Inni Türkmen halkyny zulümden azad etmäne ýardam et. Amin. Adamlar köp sag bolun. Görüşýänçä.